Assalamu alaykum, hormatly tomoşaçylar. Sanlygama göz ýetimi atly gepleşimiziň nowatdaky sanyna başlaýas. Biz öňki sanlarymyzda elektron täzeçilik we döwre uplifter barada gepleşiklerimizi alyp bardyk. Sanlygamyň ösmegi bilen baglanşykly türlü tehnologiýalaryň, türlü gurallaryň nazariýeti bilen baglanşykly maglumatlarymyzy şu gepleşikimizde de bermene dowam edýäs. Dünýäde sanlygamyň ösmegi bilen yurdumuzda da öktü hünärmenleriň, bilermenleriň geçişmek üçin türlü tagalarlar, türlü işler alyp barylýar. Yurdumuzda ýokary okuw jaýlaryň sany artýar, täze hünärler döreýär. Şeýle de möhletli okuw merkezleri hem köpelýär we sanlygamaň getiren türlü täze hünärleriniň bize berýän mümkinçiliklerinden peýdalamak bilen baglanşykly yurdumuzda alyp barylýan işler, telekeçilik ulgamyna, bilim ulgamyna, jemgyýet, medeniýet ulgamyna şoň bilen baglanşykly biz maglumatlarymyzy bermene dowam ederiz. Gepleşigimiziň bu gezek sanyna dizaýnerlaryň, ýagny grafik dizaýnerlaryň ulanýan gurallar barada durup geçeriz. Kompýuter tehnologiýalaryň ýüze çykmagy bilen şekillendiriş sunuwady, ýagny öň çaphanalaryň üstü bilen ýa-da kagaza şekillendirmek ýa-da el bilen çekmek ýa-da çaphana enjamlaryň üstü bilen şekiller ýerleşdirilip başlanma bolsa, indi häzirki wagtda kompýuter tehnologiýalarynyň çykmagy bilen bu işler sanlygama geçdi. Öňler 15 minutlyk multfilm üçin 1 ýyl ýaly wagt sarp edilýän bolsa, häzir beýle multfilmler gaty gysga wagtda 1 hepde ýaly wagtyň içinde ýerine ýetirip bolýar. Ýani personaj sanyna görä, içindäki mazmunyň agyrlygyna görä, düzümine görä. Multfilm sunuwatynyň çykmagy elbetde ol ilkinji nowatda analog fotoaparatlaryň üstü bilen ilkinji multfilmler bu bolsa tolan kömegi bilen ýerine ýetirilýär. Ýagny keşpler kiçik ädimlerini hereket edip her bir kiçik ädimi sekund ýazga alınıp soň bolsa bu üýşen kadrlar izgiderlikle jemlenip bir multfilmiň şeklemele gelýärdi. Soň bolsa üstüne ses ýazga almak mümkinçiligi hem döredi, ýagny sesli multfilmler döredi. İlkinji nowatlarda belki gidip duran kadryň daşyndan ses berilýärdi tomoşaçylara. Elbetde kän wagt alýardy, hudojnikler kän üstüne işlemeli bolýardy, kän inçelikler bardy. Olagurda kän uzak wagt işlenende de elbetde işlen ýagdaýyna munyň adam saglygyna agramy gaty güýçli bolýan üçin 4-5 ýyldan köp ruhsat berilmeýärdi multiplikatorlara işlemäne. Sebäbi ilkinji nowatda adam gözüne görejine zyan bolýar, kän üstünde işlenýärdi. Şol sebäple bu urda işleýän hünärmenleriň ýetişdirilmegen gaty uly işdi. Dünýäde diňe belli nokatlarda, belli ýokary okuw jaýlarda multiplikatorlar ýetişdirilýärdi. Şol sebäpli kompýuter tehnologiýalary häzir 3D modelleme programmalaryň üstü bilen, onuň beýleki render programmalaryň üstü bilen köp mümkinçilikler döredildi. Elbetde bildirişleriň, dizaýnlaryň ýeňilleşdi. Öňler elde ýasalýan bolsa, elde surat çekilýän bolsa, ýa-da ýani çaphanalaryň üstü bilen köpeldilýän bolsa, häzirki wagtda sanlygamda gaty ýeňil aňsat usullar bilen, birem gaty kän mümkinçilikler bilen renk dizayn ulanyp bildirişleri ýa-da wagtda 2D we 3D dip tapawutlanýar. Ýagny 2D gymyldamayan ýönekö bir surat, iki ölçegli, iňi bilen boyu bar. 3D bolsa bize ýam ony hakyky duýulas çuňlugam bar. Biz şunu gepleşigimizde esasan 2D dizaýnyň üstünde, ýagny bir kärhananyň mahawat bildirişini taýýarlamak ýa-da katalogdary taýýarlamak bilen baglanşykly. Onuň da aşary häzirki wagtda web saytlaryň taýýarlanmada 2D grafika dizaynlary ulanylýar giňden. Munyň elbetde şeýler çuňlaşan ugurlar bar. Mysal web saytlarda UI, UX tip synançyklary, ýagny ugurlar bar, usuliyetleri.
UI demek user interface, UX demek user experience. Yani website'ın bir yüzü tayarlanýar dizaynda ve bul ulonja görkezilýär. Şu oňoýlymy, şu düwmejik şu taýda gabat gelýärmi, renkleri gözüň ýakynokmy, şriftleri ýakymlymy, beýleki şol urda işleşen hyzmatdaş ýa-da bästeş kärhanalardan saýlanýarmy? Şu ýerdäki beriljek bolýan maglumat, ýagny mysal satylýan önüm, berilýän hyzmatyň maglumaty aňsat we yeňillik bilen müştere berildimi ýa berilmedimi? Şoň üstünni başda bir göz aýlanýar. Müşteri ýa-da ulanyjy şonu özü ellek görýär, ulanyp görýär. Öz başyndan geçen tejribelerem aýdýar. Şu taýda yeňil boldy, şu düwme gowy bolupdyr, şu düwme kynrak bolupdyr. Bärden men gözleg motor tapmadım, maňa gerek zat şu taýdan görüp bilmedim. Şu taý biraz agyrrak bolýar. Telefonna şu surat açylanok, planşetde şu kan oğdan görünenok. Şolar ýalyk öz ýagdaýlaryny düşündirýär. Oňa da user experience diýilýär. Ýagny ulanyjy tejribesi. Ulanyjy şonu baştan geçirenini. Bul häzirki wagtda dünýäde esasen IT hyzmatlary bilen baglanşykly, sanly onda hyzmatlar bilen baglanşykly gaty möhüm ugur bolup durýar. Şol ugurda işleýän, ýagny ulanyjynyň tejribesi barada maglumatlar çöpleýän ýürüte hünärmenler bar şu wagt. Şol ugurda işleýän inženerler bar. Ve şol iň aňsat ýagdaýda, iň oňoýly ýagdaýda müşteri hyzmat bermek bilen baglanşykly maglumatlar jemläp, şol ugurda işleýän dizaynerlara, programmistlere getirýärler şol maglumatlary. Olaram şoň esasyna bir ütköşmeler girizýär. Ýagny diýeli ulu şäherlerde kän bir ýerde oturup diňji almana pursat bolanok, wagty ulu öle ulagda geçýär. Şonu ulagyň hemişe hereketde wagty ulagda oturan adam elindäki bir mobil goşundy bilen bir zat sargajak bolsa ýa bir maglumaty görjek bolsa şo taýda ulagda oturan ýerine hereketde gidip barýan ýerine aňsat görüp biler ýaly. Ýa-da mysal eger sürüji bolsa, sürüji şo ekran ellemän ýa-ni säbi ol tehnik hopsuzlyk amma-da ýol hadiselerin öňüni almak boýunça sürüjiniň ünsüne sowmazýarlyk oňa değişilýän mümkinçilikler, mysal ses ýumuşlary bilen ýa-da yeňil gysgaçyk habar maglumatlary bilen bir sürüjiniň öňüne geler ýaly. Barjak ýeriňize ýetip barýan, siziň sargydyňyz taýýar. Ýa-ni ýolda gidip barýan ýerine meselesini çözer ýalyk, nähil aňsatlaşdyryp we tehnik hopsuzlygyny gowrar ýalyk. Şol hemme zady göz öňüne tutular ýalyk. Ugurlarda şu dizaynerler hem işleýär, programmistler hem işleýär. Şol ugurdaky sürüjiniň ýa-da ulagda gidip barýan adamyň ýa-da wagtyny ýolda geçiren bir adamyň ýagdaýyny göz öňüne tutup näme edip bolar diýip şol ýagdaýlary jemleýän ýörüte user experience inženerler bar. Ýagny ulanyjy tejribe maglumatlaryny jemleýän. Ol urda ýürüt analitikler işleýär. Analitikaň esasyny belki dören o taýda dörejülügem barda, sizdiň inženerlikler kirleri bir jemläp, muny oturup inženerler bilen oturup işlenilýär. Indi şu bu gepleşigimizde dizaynerlaryň bir wagtda işläp biler ýaly, işini çat eder ýaly, aňsat eder ýaly, bir dörejülik tarapy bolansoň birazjyk ilham geler ýaly. Öňki edilen işlere birazjyk seredip bir deňeşdirer ýaly mümkinçilik bolar ýaly, käbir gurallar bar. Biz şu gurallar barada häzir aýdyp geçeriz. İlki bilen grafik dizayn näme diýmek? Grafik dizayn bir maglumaty dinleýje ýa-da okuýja şekilleriň üstü bilen ýetirmek sunuwaty. Häzirki wagtda dizayn sunuwaty tehnologiýany hemmesini jemläp, muny aragatnaşa kommunikasiýa üçin ulanýar. Ýani maglumaty ýetirmek maksadyna ulanýar. Dürli gurallar bar, muňa değişli. Mysal suratlar bar, ýörüte ugur var dizayn uğruna. Ondan visual content diye, yani vizual mazmunların öndürülüşü. Bu çapkan üçün tayarlanyan ya da sanlı ulgam üçün tayarlanyan
digital media materiallaram bar. Şoň hemmesi grafik dizayn işiniň içine girýär. Grafik dizaynlaryň käbir çykarýan önümleri, mysal, brand identity diýär. Ýani bir kärhananyň brand häsiýetleri. Ýani biz belli bir renk, belli bir şekiller, bilen wagtymyz şo kärhanany ýada salýan şahsiýetnamasy bolup durýar da. Biz mysal diýeli şu renkdäki bir depterçäni gören wagtymyz, ýa şu şekili gören wagtymyz şu kärhananyň dogrulygyna ady ýadymyza düşmeli. Ýa-da diýeli şeýle bir ruçkany alamyzda da şu görnüşdäki ruçkany, şu renkdäki ruçkany gören wagtymyz şu ýerde mahawat edilen kärhana ulanyjyň aklyna gelmeli. Şoň bilen baglanşykly dizayn işlerini dizayner şoň uğruna işler alyp barýar. Ilkinji nowatda. Ýani company brand identity, ýani kärhananyň brand şahsiýetnamasyna girýän zatlar, şolaryň logotipi, şonuň hat düzümleriniň görnüşleri we renk öwüşkünleri. Ýani şol renkleri gören wagty, şol şrifti gören wagty ýa-da şol logotipi gören wagty şo kärhana ulanyjynyň ýa görýän adamyň onu ýadyna düşürýär, şo ýadyna salýar. Onuň user interfaces, ýagny ulanyjynyň gön yüzleşýän yüzü diýilýär. Esasanam sanlygymda ulanyjy kompýuter ýa-da enjamlaryň, gadjetleriň ekranyndaky maglumat bilen yüzleşýär. Şo taýda ulanyjynyň aňsat ulanýarlyk, ýagny nirde näme düğme bar, haýsera näme maglumat girizmeli, şoň bilen baglanşykly edilen dizaýny user interface diýilýär. Ýagny bu diňe kompýuterde däl, türlü kärhanalarda, mysal nowata durulan ýerlerde nowat alınjak bolsa, şo düğmeli ýerler bar, sensor düğmeler öz ulanyjy öz barmagy bilen basyp, eli bilen basyp öz gerekli nowatyny alyp bilen şol aňsatlaşdyrylmak maksady bilen edilýän şol dizaynlara şo user interface diýilýär. Şeýlede neşirler bar, ýani kitaplar, jurnallar, gazetler we beýleki neşirler. Olaram dizayneryň elinden geçýär. Sebäbi okuyucunun eline baran wagty ol tapawdy ýok, çap edilen bolsun, sanlygymda bolsun, okuyucunun aňsat, yeňil, çalt ýagdaýda şol okasy gelen maglumaty neşiri okap biler ýalag edip dizayny gaty rahat aňsat ýagdaýda bir dizayn edip gowşurmaly bolýar. Önümleriň gaplanmagy. Ýagny çykarılan bir önümüň zawod ýa fabrikdan çykandan soň şonu gaplananna daşy gabynyň dizayny bu dizayneryň işi bolýar. Bu gaplanan önüm dukanlara giden wagty beýlek haritlardan saýlanar ýalag, onuň ulanyjynyň özüne gerekli maglumaty şol gutuýynyň daşyndan, gaplamaň daşyndan yeňillik bilen alyp biler ýalag edip, onu şo maglumatlar jemläp goýmak olam dizayneryň işi bolup gidýär. Dizaynerlaryň ulanýan bir näçe gurallary bar. Dizayn sanlygymda telekeçilikde gaty möhüm orna gelýär. Hem dizayner näme diýmek? Dizayn tehnologiýanyň we sunuwatyň birleşip ulanja şo maglumaty ýetirip bilmek ukybyna grafik dizayn diýilýär. Bularyň arasynda nämeler bar? Ýa aýdyp geçişimiz ýaly. Kärhananyň brand identity, kärhananyň brand şahsiýetnamasy, onuň düzümine renk öwüşkünleri girýär, görnüşleri girýär we şeýlede özüne değişli şekiller, logotipler girýär. Muňa değişli bir neşirleriň dizaynlary bar. Jurnallar, gazetler, kitaplar, olaram dizaynerler edýär. Onu ulanyjynyň arkaýynda aňsat we yeňil görnüşde okar ýaly edip dizayn etmek işi olara düşýär. User interface, ýagny ulanýan enjamlamyzda, gadjetlerimizde ulanyjynyň öňüne gelýän ekran. Ýagny şo taýda berilen hyzmat bilen baglanşyk, ýa şo kärhananyň talap edýän maglumatlaryny girizmek bilen baglanşyk bolup biler, ýa berýän maglumatlar bilen baglanşyk bolup biler. Ulanyjynyň ekranyna gelýän saytyň ýa-da mobil goşundygynyň dizayny user interface diýilýär. Şeýlede neşirlerim çykarjak islenlik neşir. Bu çapxana neşiren bolup biler, elektron neşiren bolup biler, hökmen dizayneryň elinden geçýär. Sebäbi dizayner onu okuyucunun gözüne ýakymly, aňsat, çalt, yeňil bolmak üçin, düşünikli bolmak üçin şo renk sazlaşygyna
hemme zadyny iň ussat ýagdaýda ýetirmek jogapkärçiligi bar. Häzirki wagtda sanlygyň ösen dünýäsinde, sanly dünýäniň ösen dünýäsinde maglumat şeýle bir kän bolýan. Onuň hemmesini şeýle alyp öwrenip bolanok, şol sebäpli gerekli maglumatlary öň hatara çykaryp, şonu has düşünükli etmek işi dizayneryň işi bolup durýar. Bulardan başga-da senagatda öndürilen önümleriň gaplamalary, ýagny bir kärhanada, bir zawodda, fabrikda çykan önümüň daşky gutusy, daşky gabynyň dizayny hem öz bolşy bolmaly. Ol satu nokotlaryna ýa dukanlara giden wagty beýleki hyzmatdaş ýa-da uğurdaş, bästeş kärhanalaryň arasynda şoň önüm saýlanıp durar ýaly. Birem ulanyjy harity eline alan wagty gutyň daşynda şoňa değişli ähli maglumatlar yeňillik bilen, aňsatlyk bilen berilmeli. Diňe hat bilen berilen ýagdaýynda ol ulanja aňsat bolan ulanyjy dukana gelen wagty işini çalt bitirip özüne gerekli zady tapyp biler ýalyk bolmaly. Misal, howa menzillerinde, mihmanhanalarda da şo taýdaky yerleşen hyzmatlaryň, raýatlara gerekli hyzmatlaryň aratnaşyk, arasaçylyk ýa beýle hyzmatlaryň nirde yerleşeni biljek bolsam, olara da bellikler, nişanlar ulanylýar. Onam aňsat we çalt tapar ýalyra edip dizaynerler elbetde üstünde işleýär. Şeýle de video oýunlaryň dizaynerlaryň elinden geçer. Belki multiplikasiýadaky hereketler ol soňlugy bilen işlenýän bolsa, başdaky keşipleriň döredilmegi, şeýle de gurşawlaryň döredilmegi, ýagny şo taýdaky döredilen her sanly keşfin, hadiselerin bolup geçen yerleri aýratyn, şol gurşawlar aýratyn döredilýär. Ýagny bir meýdança, sınıpda, öýde, ýa-da bagda, meýdançada, ekin meýdanyna, şäherde dürli gurşawlar döredilýär. Şo dürli gurşawlarda da hereketlendirer ýalyk multiplikatorlar onuň üstünde işleýär. Gurşawlary we keşipleri döretmek elbetde olam dizayneryň işi. Bu häzirki wagtda 3D dizaynerlaryň alyp barýan işleriniň hataryna girýär. Biz dizaynerlaryň öndüren gymmatlyklary, önleri bar aýdyp geçdik. Bulary haýsy gurallaryň üstü bilen işläp taýýarlaýarlar. Elbetde bu urda gurallar kän. Ýöne şol gurallaryň käýürleri bilen şu tanyş bolýas. Giňden ulanýan gurallaryň arasynda ine häzirki wagtda Adobe Illustrator diýilen gural bar. Vektor dizaynynyň esas gurallaryny biri bolup durýar. Şu wagtda häzirki wagtda Photoshop diýip programa bar. Olam suratlaryň düzümini, onuň renk öwüşgünini, beýleki häsiýetlerini suratlaryň üstünde işlemek maksady bilen işlenýän, ulanýan bir gural. Bu esasan online ýagdaýda bir näçe dizayneryň bilelikde bir dizayn giňişligini paýlaşyp, web saytlaryň, mobil goşundylaryň dizayn üçin yeňilleşdirilen gural esasan bu online işlenýär we bu guralyň öndüren önüm netijesinde programmistlere yeňil bolýar. Şoňa aňsatlaşdyrylan, şolara görä onuň düzümi taýýarlanan göni inni kädime geçgidi bermeli bolýar, ýani dizaynyň izýanyna. Soň Canva diýip, Canva aslında bir gazna ýaly bir zat, ýani dizaynyň yeňil edilmek üçin eline taýýar dizayn görnüşleri bar Canva'da. Bu esasan çalt, yeňil we saýlawalara ýalyk mümkinçiligi bolan bir gural. Bulam köplençe online işlenýär. Ýa-da bu başga gurallar bilen işleýän adama bir dörejilik mümkinçiligi, ilham bermek maksady bilen bir gazna diýip aýdyp bilersiz. Endi misal giňişlerini aýdyp geçsek, Adobe Illustrator bu vektor grafikasy bolup gidýär. Muny biz kompýuter enjamymyzyň kömegi bilen çekip bilişimiz ýaly. Ýürüte grafik planşetleriň üstü bilen çekip bilýäs. Ýani planşetler şu ýürüte planşet galamlary bar. Şolaryň üstü bilen biz çekip aňsat ýagdaýda, çaljak ýagdaýda, grafik ýagdaýda. Vektor grafikasy näme diýmek? Vektor grafikasy biz şol şekli, döreden şekilimizi näçe ululdan ýagdaýymyzda da şeklin düzümi üýtgemeýär. Ýani bular
piksel esaslı işlemeye. Bular nokotlardan emele gelen şekil esaslı işleno. Bular vektor bolup gidýär. Muny biz çaphanada ulanamızda da beýlek neşirlerde ulanamızda da şeklin durkunun ýokary hili saklanmagyna ýardam berýär. Muny renklemege maksat şekillerin dürlü görnüşlerini göçürüp paylaşmak maksat. Buların üstülen esasan neşir önümlerini gaty çalt, gaty aňsatlyk bilen taýýarlap bolýar. Bu esasan ustad dizaynerlaryň hökmen ulanýan gurallary, ýani vektor grafika sorunu. Gysgaça alamyzda Adobe Illustrator'ın öz iş meydançasyny açan wagtymyz onun ýörüti çep tarapynda gurallaryň görnüşleri var. Muny gysgaltmak, ulatmak, süýndürmek, renk bermek, kontur emele getirmek ýa-da renk öwüşkinlerini ütgetmek. Şoň bilen baglanyşykly değişli hemme gurallaryny ýörüti gural paneli var. Şondan alyp ulanyp bolýar. Renk bilen baglanyşyk düzümlerini ütgetip bolýar. Ve bir şekil beýlek şekilde hiç ili bökdönçlük, päsgelçilik döretmeýär. Photoshop guraly var, Photoshop programmasy var. Bul näme peýdaly? Bul esasanam pikseller bilen işleýän, raster graphics diýilýär. Pikseller bilen, ýani nokotlaryň jemlenmegi bilen emele gelen şekillerin üstünde işleýän bir gural. Elbette bul ahyrky netijäni ýani piksellerin emele gelmegi bilen bolan surat ökmüni, şekil ökmüni bize netijesini berýär. Munyň üstünde surata değişli, ýani renk vermek, ýani öwüşkin vermek, gerekli ýerlerini giňeltmek, kiçeltmek, daraltmak, surata bir jadyly häsiýetleri bermek üçin ulanýan bir gural Photoshop. Photoshop'un ulanýan meýdançasy Adobe Illustrator'ın meňzeýär, gurallara meňzeýär. Ýöne ýankylyk diýişmeli tapawdy. Birinde vektor, beýleksinde de piksel tehnologiýasy ulanýar. Photoshop esasan taýýar suratlara bir öwüşkin bermek üçin şolaryň renk aýratynlyklaryny sazlamak üçin gaty oňoýly gural. Indi ýanky Figma diýdik. Figma bul bulut tehnologiýasynyň üstü bilen, ýani online işleyen gural. Figma'nın döremeginin esas sebebi Adobe Illustrator'da ya da Photoshop'da da yasalan dizaynın üstünden başka bir dizayner yine ütgetmeli bolan ýagdaýynda öňkü ýa-da soňky görnüşleri haýsydygy bulaşýan ýagdaýlar bolýar. Sebebi 2-3 dizayner aýratyn garaşsyz işleýän ýagdaýynda tapawutly taraplary ösüş bolup gidip soň olan jemlenmeli ýagdaýynda kyn bolýar. Ýagny ýalňyşyp başdaky görnüşini ulanýan ýagdaýlary bolýar diýip şoňa bir näme çözüp getireriz diýip umumy internetiň üstü bilen, bulut tehnologiýasynyň üstü bilen bir meýdançada hemmesi jemlenip, hemme dizaynerler bir ýerde jemlenip bir dizaynyň üstüne ütgeşmeler girizmek, ýagny bir girizlen ütgeşmäni hemme dizaynerler bir wagtda görüp biler ýalyp, ýani bir näçe dizaynerler bir wagtda görüp biler ýaly mümkinçilik döredildi. Bulam işin aňsat çalt bolmagyna ýardam berýär we Figma'da taýýar bolan dizaynlar olar bir näçe sahypalara edip bolýar. Ýani şu düğme basan ýagdaýynda şuňa şekil çykar. Şu saypaya gerematyn şu şekil çykar diýip onu izgiderlik ýagdaýda sazlap bolýar. Bulan programmistleriň işini ýeňilleşdirýär. We netijede de şu Figma'da taýýar bolan dizayna programmistlerim çağırılýar, olaram online goşulýar bulut tehnologiýasyna we şu Figma'daky dizaynyň esasyna programma kodlaryny ýazyp başlaýarlar programmistler. Ýani umumy bir meýdança bolup ağız bir jogap işlemek üçin ören peýdaly we soňky döwürde gaty giňden peýdalanýan gural. Senagatda gaplamak işi var.
öndürülen önümün gaplanyp satuw nokatlaryna we dukanlaryna gitmek üçin we baran yerlerine satuw nokatlaryna dukanlaryna beýleki ugurdaş haritlaryň arasyny saýlanar ýaly dizaynerlaryň işi bolup durýar. Ýol bellikleri, işaretler, ýa-ni mihmanhanalarda, wagzallarda, howa menzillerine, şeýlede ýol işaretleri şolaram hemmesi dizayneryň işi bolup durýar. Gepleşimiziň şu ýörüni şu Figma guraly bilen işleşen ýaşlarymyz bar, bilermenlerimiz bar. Şol ugurda gelin şolaryň biri bilen bir söhbetdeş bolalyň. Bu Figma tehnologiýasynyň ulanmagy bilen baglanşyp pikirlerini diňläliň. Alo, salam. Salam. Indi gepleşimiziň şu ýerine biz Figma programmasy barada, Figma guraly barada gepleşip oturýarys da. Ýani bellek geçişimiz ýaly bu tehnologiýasyna ulanýan bir näçe dizayneriň bir wagtda bir işi tertipli ýalyda alyp gitmek, ýani dürli görnüşlerde ýitip gitmez ýaly her aýratyn işlemez ýaly mümkinçilik döredýär diýip aýtyp geçdik. Indi siz bir näçe ýyl bäri bu guraly ulanyp gelýäňizde öz puwdaňyzy, öz işiňizi, siziň işiňiz näle ýeňilleşdirdi? Bu guralda işlemek aňsatmy? Başga da näme bilmeli maglumatlar bar? Tomoşaçylarymyza bir şo barada bir maglumat berýärsiň. İlk bilen Figma bir dizaynerlar meýdançasy bolup täze tapylanna 2012-nji ýyly Diamond Field Computer Engineer okuwçysy tarapyndan oýlanyp tapylýar bir dosty bilen ve onun yerini tutacak başka Adobe XD ýaly programmalar bar, Sketch, ýöne Figma çykan soň hemme kişi Figma geçdi. Näme üçin? Figma'da köp ýeňillikler bolan üçin ähli grafik dizaynerler Figma'da edesiýeli köp zatlaryny köp ýeňillikler bar. Olardan agzap geçsek, esasen birincisi Göle internetin üstünden siz Google accountunuz bilen baglanyp ulanyp bilýär. Ýani bulut tehnologiýa ulanýar. Hokman şol programmasyny kompýuteriňize ýüklemek gerek. Meselem yer bolmanda kompýuterda hiç hillek mesele bolup biler. Ýani internetin bolmagy ýeterlik Figma'ny ulanmak üçin. Ve Figma'da aňsatdyk o ýer biram muhit bolmagy, ýani tölegli görnüşüm bar. Tölegli görnüşine toporlayan işlerini, topordaky agzalaryň sany köpeldik bolma mümkinçiligi bar. Şonsi tölegli. Ýöne aslynda muhit bolan üçin el ýeterli we hemme kişi amatly düşýär ulanmak. Bu Figma'ny men düşünşime görä diňe dizaynerlerden programistler hem gatnaşyp bilýär. Indi şol edilen işlerde dizaynerlaryň işi haýsy ýerde gutorýar, programistlaryň işi haçan başlaýar? Dizaynerlaryň işi başda wireframing, ýani bir proýektiň öňünden plan çizmek bilen başlar. Ony font ýani haýsy ýazyl görnüşi we haýsy renkler olanjagy bilen bagly meseleler çözülni, netijeleneni şo proýekt gutorýar. Ýani dizayner özüne bolly diýip taýýar edenler şonu programist bilen paýlaşýar. Ýa paýlaşanlar şonu ütködüp bilmejek programmaň üstüne köşkürük ýerizip bilmejek şekilde paýlaşýar we programist hem onu alýarda üstüne film geçirip bilýär. Meselem haýsy näme uzunlukda, näme renkde, haýsy ýazgylar ulanlypdyr şonu programistde görkezýär we programist hem artgynlyk bilen programmasyny ýazyp bilýär şolardan, şo maglumatlar bilen esasında. Ana şo da ulanjak düýmeler, saýpanyň ölçekleri, şeýlede mobil goşundy, tabletlerde ya kompýuterda ekranda näle görünýär, şo zatlar onu programistler bilen tanyrlar arkalaşyp edýär da onu. O arkalaşyp toporlaýan şekilde edýärler. Hatta köp dizaynerim bolup bilýär, bir dizaynerim bolup bilýär. Figma'ň esasy gowy taraplaryny birem şol real time diýen inglişçe, ýani şol wagtyň özünde durly ýerlerde dizaynerler işgärlip şol wagtyň özünde işläp bilýär, şol proýektiň üstünde. Ütköşlük ýerizip bilýärler. Aňsatlaşdyrýar işini Figma. Beren gyzykly görünýäňiz üçin köp sag bolun. Size işinizi üstünlikler arzu edýäs. Ine ýan altyndan aýdyp geçýärler. Figma'da bir wagtyň özünde bir näçe
dizaynerlar, programmistler şolur meydançada işläp saypalary ediljek websaytyň ýa-da mobil goşundynyň dizaynını saypalary izgiderlikde ýasap, muny izgiderlikde ütkezip bolýar. Şeýle de Canva diýip bir gazna bar, dizayn gaznasy. Bu taýýar dizaynerlaryň görnüşleri bar. Talt ýagdaýda we aňsat ýagdaýda dünýäniň belki başga ýerlerinde işläp, öz işlerini paýlaşan dizaynerlaryň işlerini görüp, ilham alyp, şoňa ýakyn, şoňa çalymdaş ýa-da onuň ütkeşikleri çykarmak maksady bilen hyzmat berýän online platforma Canva. O taýda dizaynlary taýýar görnüşleri tapmak yeňillikli öz gurallary bar. Ýurdumyzda sanly gomy ösmegi bilen baglanşyklam kän işler alınıp barylýar. Häzirki wagtda ähli ýokary okuw jaýlarynda, orta hünär mekdeplerinde sanly gomy değişli täze ugurlar, hünärler, şoňa değişli ukyp başarlyklar östürýän okuw meýilnamalary girzildi. Şeýle de mekdeplerde de häzirki wagtda şol ugurda geljek hünärine taýýarlamak bilen baglanşykly esasanam orta hünär mektepleri, orta mekteplerin 12 ýyllyk okuw meýilnamasyna geçmek bilen baglanşykly alınıp barýan bilim siýasatynyň çäklerine mo gataýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda hereket edýän hususy eýçiligi değişli möhletli okuwlarym ýurdumyzyň bu bilim siýasatyna öz munasyp goşuntylaryny goşýarlar. Türkmenistan Senaçlar Telekeşler Birleşmesiniň we Türkmenistan Senaçlar Telekeşler Partiýasynyň agzalary bolan möhletli okuw merkezleri şul okuwlary ýaşlara gysga wagtly okuwlaryň üstünden berýär. Şeýle okuw merkezleriň birim paýtagtymyzdaky Bilim Nokudy bilim merkezi. Bu bilim merkezinde daşary tiller bilen bir hatarda kompýuter teknologiýalarynyň soňky gazananlary möhletli okuwlaryň dowamyna berilýär. Häzirki wagtda 2D grafika ýa-da kompýuter sowgatlygy, Photoshop, CorelDRAW ýa-da Adobe Illustrator ýalyk programmerlemeň dürli görnüşleri ýalyk okuwlar bärde hödürlenýär. Bu ýerde alan bilimleri bilen ýaşlar ýa-da şöýerdäki dinleýijiler onu gysga wagtyň içinde öz durmuşyny dürli hünärlerde ulanma mümkinçiligi bar. Dizayn diýilen zat diňe bir şol dizayn ugurda işleýänlere de ähli hünärlerde de gatkan öz peýdasyny berýär. Bir muallim üçinem, bir senagatçy üçinem, bir inженер üçinem köp işini ýeňilleşdirýär dizayn işi. Şol sebäpli bu guraly aslında ýaşlaryň hemmesine öwrenmäne maksat berilýär. Ýurdumyz bu aradaky ýaşlar siýasaty, bilim siýasaty muny aňyrbaş derejede gollaýar. Şoňa değişli dünýäniň gazananlaryny biziň ýurdumyz bilen paýlaşmak bilen baglanşykly işler alyp barylýar. Bilim ministrligi şol ugurda, ýagny dizaýnerlaryň uğruna dürli bäsleşikler, olimpiadalary geçirýär. Şeýle de Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalary şol sanyna mysal aýdanymyzda Türkmenistanyň Senaçlar Telekeşler Partiýasy, Türkmenistanyň Agrar Partiýasy, Türkmenistanyň Maglumatlyk ýaşlar uramasy geçen ýyl hasyl toýa bagyşlap ýaş dizaýnerler bäsleşigini geçirdi. Bu bäsleşikde ýurdumyzda eksporta gidýän pomidorlaryň, gutularyň daşyndaky etiketkalaryň dizaýnynyň bäsleşigi boldy. Bu ýerde ýurdumyzdaky dürli ýaşdaky, dürli pudoklarda okuyan ýa-da zähmet çeken ýaşlarymyz gatnaşdylar. Olara gymmat bahaly sowgatlar berildi. Şeýle de olaryň ýeňijileriniň dizaynlary ýurdumyzyň telekeşleriniň daşyrda eksport edýän pomidorlarynyň gutularynyň daşyna ulanmak karara gelindi. Şol ýagny biziň ýaş dizaýnerlaryň edilen işleri häzirki wagtda dünýä bazarlaryna, o dünýäniň satuw nokatlaryna, dukanlaryna muny görüp bolýar. Bu diýsem buýsandyrjy zat. Ýaşlarymyzda döredilen şu mümkinçilik. Bundan başga da Türkmenistan Maglumatlyk ýaşlar uramasynyň maglumat beriş bölümi şeýle de Türkmenistan Bilim Ministrliginiň Diller Dünýäsi Dil Merkezi ýygdyrly ýagdaýda ýaşlar bilen esasan ýaş dizaýnerler bilen duşuklar geçirip, pikir alışma duşuklar geçirýär. Dizayn hünäriniň geljegi barada pikir alışylýar. Ýaş dizaýnerler öz gazanan tejribelerini öz aralaryny paýlaşyp,
Yurdumuzda şul ulgamyň, ýagny dizayn ulgamynyň ösmegi bilen baglanşykly öz münasip goşunklaryny goşýarlar. Bundan öňki gepleşiklerimizde dürli temalara gürrüň berişimiz ýaly. Bu gezeki gepleşigimizde de şu dizaynerlaryň dünýäsi, dizaynerlaryň ulanýan gurallar bilen baglanşykly, olaryň gazanýan başarnyklary, olaryň ykdysadyda goşan goşundy bilen baglanşykly gürrüň bermegi münasip birlik. Bizim ýaşlarymyz dünýädäki dizayn ugrundaky dürli bilerilmeler bilen bäsleşmäne, gat ukyply, başarnykly, muňa bolsa dürli halkara bäsleşiklerde, internet olimpiadalaryna bizim dizaynerlarymyzyň alýan üstünlikleri uly subutnama bolup durýar. Dizayn telkeçilik ulgamynda da, beýlek ulgamlarda da öz yerini, ornuny tutmana dowam edýär. Onuň ähmiýeti gün saýyn artýar. Türkmenistan Bilim Ministrliginiň ýaşlar siýasaty bölümi ýurdumyzdaky tehnologiýalar parkynda Mahawat üstünlüğün açar diyen bäsleşik geçirdi. Bu yerde yurdumuzun ähli ýokary okuw jaýlaryndan, orta hünär mekteplerinden ve şeýle türlerde de zähmet çeken ýaşlarymyz gatnaşdylar. Olaram öz başarny okyplaryny görkezdiler. Yani burada yurdumuzun ähli pudoklary, şol sany Bilim Ministrligi ve jemgyýetçilik guramalary öz münasip goşunklaryny goşýarlar. Ette bu işleriň sakasynda Gahrman arkadamyzyň, arkadaky Gahrman serdarymyzyň berýän gollugy bar, berýän himayeti bar. Hormatly prezidentimiz arkadaky Gahrman serdarymyzyň ilkinji çapy beren kitaby Ýaşlar watanyň daýanjy. Şol kitapda da sanly dünýä, ýaşlar ösüş geljek adly aýratyn bir bölüm bar. Ýagny sanly dünýäni geljekki sanly ykdysadydy ýaşlarsyz gözüne getirip bolmaýar. Bu wagtda Gahrman arkadamyzam, arkadaky Gahrman serdarymyzam öz ündegi nesihatlaryna öwran aýtyp geçýär. Ýaşlaryň internet tehnologiýalarynyň, kompýuter tehnologiýalarynyň dogry peýdalanyp dünýäniň bazar ykdysadydy bilen bäsleşip biljek ökte bilermeler geçmegi barada izgiderli öwüt nesihatlaryny, maslahatlaryny, tapşyryklaryny berip durýarlar. Ene bizem şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp, bize şeýle mümkinçilikleri döret berýän Gahrman arkadamyza, arkadaky Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň, arkadaky Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işleri elmidamar waşytlary bersensin. Gahrman arkadamyzy, arkadaky Gahrman serdarymyzy, tutuş türkmen halkyny yetip gelen har kara bir taraplyk günü bilen tüýsürekden gutlaýar.